Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda un we çörek ýeter ýetmezçiligi saklanýan mahala Aşgabatyň häkimetleri gaýta-gaýta nowata durup keshitlenen möçörden has köp çörek satyn alýan raýatlary tutsak etmegi dowam etdirýär. Tutsak edilen raýatlaryň arasynda çağalar hem bolup, olar bilen ýörite düşündürüş işleri geçirilýär. Bu aralykda hökümetçi neşir paýtagtyň bir supermarketinde virusa garşy garyndylar goşulan çöregiň satyga çykarlandygyny habar berýär. Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysynyň maglumatlaryna görä çörek satyn aljak wagty saklanyp, polisiýa bölümine alınıp gidilen raýatlara öňünden taýýarlanylan suratlar we videolar görkezilýär. Bu suratlarda saklanan raýatlaryň bir gezek çörek satyn alandan soňra gaýtadan nowata durup, ýyzly çörek satyn alýan pursatlaryny görse bolýar. Bu suratlar we videolar suwtnama hökmünde görkezilýär diýip, polisiýa bölümine eltilen Aşgabatlaryň biri anonim şertde 21 fevralda habarçymyza gurrun berdi. Bellesek ýurdun döwlet dukanlarynda her bir raýatyň günde sebitlere görä 2 ýa-da 3 sany çörek satyn almagyna ruhsat berilýär. Hususiýetçilerde bir çöregiň bahasy 5-10 manat aralygynda bahalanýan mahaly ilata subsidiýalenen bahadan satylýan bu çöregiň bahasy 60 teňe deňdir. Soňky ýyllarda ykdysady kynçylyklaryň, işsizligiň ýitileşmeginiň fonunda habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä ýurtda köp maşgala subsidiýalenen bahadan satylýan çörege garaşly boldy. Biziň raýat geyimindäki işgärlerimiz suwtnam üçin kimin näçe gezek çörek satyn alanyny video we suraty düşürýärler. Biz ýam öňünden kimi saklamalydygymy bilýäris. Diýip Aşgabatly ýaşaýjy polisiýa işgärleriniň biriniň sözlerini titirledi. Habarçymyz tutsak edilen raýatlaryň arasynda çağalaryň hem bardygyny, olar bilen ýörite düşündürüş işleriniň geçirilýändigini hem aýdýar. Polisiýa işgärleri çağalara siz okumaly diýerler. Uly ýaşly adamlar birinji gezek saklananda olar bilen düşündürüş işleri geçirilýär. Olar ikinji sapar saklananda 100 manat möçöründe pul jerimesi salynýar. Raýatlar bu jerimäni Halk Bankyň üstü bilen Aşgabat şäher häkimliginiň bank hasabyna geçirmeli diýip Aşgabatly ýaşaýjy belledi. Habarçymyz keshitlenen möçörden has köp çörek satyn alan raýatlaryň saklanmagy bilen bagly wakanyň paýtagtyň bir näçe dukanynda bolandygyny hem aýtdy. Olaryň arasynda Maltumoly şaýolunyň ugrunda ýerleşýän 14-nji Kemine köçesiniň ugrunda ýerleşýän 32-nji Baýmurat Garryf köçesiniň ugrunda ýerleşýän 42-nji we Hojow Anna Durdiýew köçesiniň ugrunda ýerleşýän 9-njy dukanlar bar. Habarçymyz tutsak edilmeleriň arasynda döwlet dukanlarynda çöregiň satywynyň daňdan garankyda dowam edýändigini aýdýar. Adamlar çörek satyn almak üçin giýje saat 3-de nowata durup başlaýarlar. Çörek her gün ir saat 5-de satyga çykarylýar we 15-20 minutyň dowamynda satylyp gutarýar diýip Aşgabatly ýaşaýjy belledi. Ýatlasak mundan bir hepde çemesi ozal adatlyň habarçylary we garaşsyz habar beriş serişdeleri bazarlarda adyk önümleriniň narhlarynyň 30 götürümden 400 götürme çenli ýokarlanandygyny habar berdiler. Döwlet dukanlarynda çörek adyndan 4 esse gymmatlap 2,5 manada ýokarlanypdy. Bu gymmatlama Türkmenistanda irki prezident saýlawlarynyň geçirilejekdiginiň eglan edilmeginiň ýygyany bolupdy. Ýöne geçen hepdäniň ahirinde bahalar ýene petelip başlady we döwlet dukanynda çöregiň bahasy ýene 60 teňe ardanlady. Köpler adyk bahalarynyň häzir pese düşmegini saýlaw kampaniýasy bilen baglanşdyryp, narhlaryň saýlawlardan soňra gaýtadan ýokarlanmagyna garaşýar. Bu aralykda hökümetçi Türkmen portal neşiri paýtagtyň Bereketli Sowda merkezinde virusa garşy garyndylar goşulan çöregiň satyga çykarlandygyny habar berýär. Neşir 20 fevralda çap eden habarynda bu çöregiň buýan kökünden alynan garyndylar bilen baýlaşdyrlandygyny we onuň Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Tehnologiýa merkeziniň laboratoriýasynda işlenip taýýarlandygyny aýdýar. Habarda buýan kökünden alynan garyndylaryň diňe bir biologiki işçiliginiň bolman eýsem beýleki dermanlaryň täsirini ýokarlandyryp biljektigi hem öňe sürilýär. Ýöne onda laboratoriýanyň işläp taýýarlandygy aýdylýan ilmi işiň jikmejikleri ilat köpçüligine ýetirilmeýär. Bellesek buýan kökünden alynan garyndylaryň koronawirusa garşy saglyk bejergisinde netijeligini suwd etýän islendik ilmi işiň awraýly halkara guramalar tarapyndan ikrar edilendigi barada habar ýok. Muňa garamazdan ýurtda koronawirusyň ýeke ýagdaýynyň hem hasaba alynmandygyny tekrarlayan Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow buýan köküniň adamlary COVID-19 dan goraýandygyny öňe sürüp gelýär. 2020-nji ýylyň dekabrynda döwlet başlutany ýurdun Ilymlar Akademiýasyna we Saglygy goraýyş we derman senaty ministrligine bu babatda ilmi barlyklary geçirmegi tawşyrypdy. Prezidentiň bu tawşyrygyndan soň 2021-nji ýylyň ýanwar aýynda mektep okuwçylarynyň medisina gapyrjaklaryna buýan köküniň şiresi hem goşulypdy.